Hemmeňize salam. Green Card anketany haýsy saýtdan nädip barlamaly? Videonu öňe bilen repost ediň, köp adam görer ýaly. Şeýle Google'a girýäs, Divi Program State Gov ýazýas. Ondan soňra üns berýäs, soň hökmen Gov bilen gutarmaly edil şu saýtdan check statusy basyp girýäňiz. Ondan soňra continue. Sonra confirmation number yazýaňyz. Ine eliňizde şular ýaly kartinka bar. Birinji ad familiýaňyz, ikinji confirmation number. Şo nomeri bolşýaly şu ýere yazýaňyz. Harpyny harp, sanyny san, baş harp edip. İkinji last family name. Diňe familiýaňyzy yazýaňyz, adyňyzy ýazmak hökmenel. Men bu ýere öz familiýamy ýazýan, siz özüňizinkini ýazyň. Üçüncü doğulun ýylyňyz, aýyňyz, günüňiz hökmenel. Diňe ýylyňyzy ýazýaňyz. Dördüncü punkty şu kodu bolşýaly sanyny san, harpyny harp, baş harp edip bolşýaly edip ýazmaly. Ondan soňra submit basýaňyz. We şular ýaly has not been selected diňe ýazgy çyksa, onda bu siziň ýeňiji bolmadygyňyz, siz saýlanmadyňyz. Egerde şular ýaly ýokarda gerp, çyslo, ad familiýaňyz, adresiňiz, umumyň şular ýaly kartina görseňiz, onu siz saýlandyňyz gutlaýan. Kim saylanan bolsa hökmen kommentariýada belläň. Saylanmadyklaryň enlik sapar nesip bolsa gynanmaň. Sag bolun.